Oğlanın bir gurrum berýär. Ece pakyryň aýrmagyny özüň günäkärleýän diýär. Oňa üçmeniň de gurrum berýär-de. Sonra bolýar, näme üçin özüň günäkärleýän diýär. Şu diýär, ejeň diýär, kakan diýär, garry diýip diýär, bar öýde otur diýmeler diýär. Adama bar öýde otur diýdiň diýär, şolar da öz üçin hümledip diýär, ýa-ni nämeler, çyraglar öçüp basýan eken diýär adamyň içinde diýär. Oňa adam bir zady güýmen bören bolsa, güýmen şoğurda da güýmen, böwer bir zady güýmen, näme ünsün soňýar diýär. Aten bolsa şol alýanda diýär, bar otur şotaydy diýip aýtýan diýär. Ejen pakyr diýär, awa şimdi arak mallarına telet diýär de, mal jagalary bar diýär, otjaga diýär, mallaryň ýanynda barýar, gara suwjaga telet diýär. Bunun öljek şey diýip diýär, ýerden bir tapar, öýlen bir tapar. Mallaryň ýanyna barp diýär. Kakan pakyr ýer aýrly diýär, indi bilen näme elimizde diýär, awa bululuk diýär, eklen jetdik, galan jetdik, gara pul bar diýär de. Ondan ýa-ni çağazyň molanda diýär, üçmelen etdim diýär, şonu oglanlar çağırdım diýär, oturduk, iýişdik, adetdik, uratmana çykdym da salyp diýär. Da salyp çykan wagtymda diýär, gurlaşyp bolduk diýär, oglanlar bilen. Ünsümet menden ejem bakýardy, mellekde ketdiýär. Kakama ýer aýrly diýär. Ondan indi ejemen diýär, men körpü bolamsam öz ýanyma alym diýär. Oglanlar menen teretdi diýär, näme ejem diýär, ama mellekde gyp sorap diýär. Menem o ejem diýip aýtdym diýär. Näme üçin ejem ot ýokdur, öýde oturmalarmy? Awa sen elinde pulun var, istersen öyle 3-4 adam saklap işseni bilýän. Näme üçin beýle ot ýokdur diýip sorap diýär. Menem de ýalgardyk diýär, jogap berdim de, ejmal jagalary bar. Bunun öňçe şey ot jaga diýär, awa ýerden bir tapar, öýden bir tapar mallaryň ýanyna bar. Otun tugun berýär diýip aýtdym, şey güýmenýär diýip aýtdym diýär. Olar näme üstünden gulýany ala etdiler diýär, näme utanam okma öýde 3-4 adam saklap işseni bilýän şolary. Şolary ýa etmene ýagdaýyň bar, haýat ejen etmedim şu zatlar diýip aýtdy diýär. Menem diýär, bu aýdanlarna diýär utandym diýär. Oğlanlar uğrattım da diye Ecemin yanına vardım diye. Mellege vardım diye de. Ece ben sana ne sapar hayiş ettim. Ben sana ne sapar ayttım. Etmez olur yalıp. Ben öyle otururum. O arkaya neyme yiyecek olsam, neyme içecek olsam üstüne ötürüp verirler. Yani şu ot diyorma, mellege girme, eğer bir yeni buradan bolur, bir yeni buradan ağırdır. Yine de iyilinden men ılgamalı, ben sana teretmelik diye. Yok ne dedim diye de öyden çıkma diye ayttım diye. Ece ben diye oğlum diye utanır olsan o. Men öýde oturan öýden çykman, o adam tut, ana mallara teretsinler diýip aýtdy diýär. Menem diýär adam oglan tutdum diýär, ona günlük mallara teretdiýär diýär. Ejem pakyrda şo aýnadan teretdiýär diýär, boldy diýär şoňla öýde diýär öz için gurlu diýip umlutyp bört diýär. Uzak gitmän diýär, bir aý ýetip gitmän diýär, aýrly diýär. Şonda diýär özüm meman elbet diýär, bunu akar tapladım diýär. Egerde men şo wagt diýär, baryp diýär öýde otur, awa şo işleme diýip aýtmadyk bolsam diýär de, ejem bakýar bunun öljek çykar diýär, ýene de şo manjagalarna telederdi, gara güýmen ört diýär. Öz için hümle diýip öýde, öýdetini öýdip oturmaly diýär. Näme bolanadam diýär? Ejeni de kakana da öýde otur diýip aýtmaň diýär. Bunun öňe bir zat güýmen ýa bolsa degme güýmensin diýär şoňa diýär. Şol ýaşalyň diýär, ömrüne mani bolşa diýär. Ömrüniň diýär şo günüň geçmegine diýär, bir sebäp diýär, şolan bir zat güýmen günüň geçirýär diýär. Gara şolar ýaly aýdyp berýär da, men ýaşandan soň diýär, özüm ýa-da diýär, günahkar tapladım diýär. Şoň üçin ilk bilen ene tananyda jan sag bolsun, ene tananyda bolsa sereden soňra gulana öz janyň sag bolsun, hemme janyny harapda bolsun. Emme salam, oturtum salaman, men de şeýle bir soraw emele belli. Bir küçükünün bir video gördüm. Şo videoň manisyny, bir netijesini düşünüp bilemek. Logika boýunça aýal adamyň logikasy esasan şu aýal adamlara degişirler. Eğer aýal otur maşyna ýollaş soraýar. Aýalynyň "Godan gatyr diýär, men bir uly işe başlajak bolýan diýär. Birden pul karz aldım, bergetdim diýär. Senem maňa başlama diýdiň diýär. Men şonu da sen dinlemedim, başladım diýär. Sen maňa aýtdyň diýär, şu işi oňarmaýan, batýan sen diýip. Ýöne men şonu da başladım. Hakykatdan hem ýöne işim oňuna bolmady, men battym diýär. Ondan sen maňa aýtdyň diýär aýaly. Men sana aýtdym ha, sen oňarmaýan şu işi inni. Sen birgeden bergiň wa, men sen bilen bol bilemok, sen men dinlemedin, men senden gitjek diýip sen menden gitdiň diýär. Aýyrşdyň diýär da. Şonu diýär sen giden soň diýär, maňa 50% bergiň diýär. Suutda ýa-da berşek maňa diýär bergiň diýär men. Aýalama diýär, ýok berşek diýär. Ýolda sonra näme üçin berşek diýär bolar? Aýala diýär, men sana näme üçin bergiň berşmeli diýär. Ýani sen men dinlemedin diýär ha. Men sen maňa çujoýadym diýär. Men näme üçin sana bergiň berşmeli diýär. Bulam adam tamaja bolýar diýär. Gel onu diýär, bana diýär, beýlik tarapdan teredeli. Edir şowur ýagdaý birgiden bergetdim, karp pul aldım. Awa sen maňa ýene diýdiň, anama sana, ýagny sen işiň oňarmaýan, oňa gidip bilmeýän, basarmaýan diýdiň. Men ýöne basardım. Pul gazandym girdije geldi. Ýöne kägir sebäpleri ora biz ýene de aýryşdyk. Şonu sen menden aýrylşan magtamy 50%-ni talap edersiňmi diýär.
ayalamaydan hawa talap ederin ya. Olun yollaşayda näme esasında sen menden talap etjek diye. Yani yıkılan wagtyma sen maňa hawa 50% berşek ya sen maňa çujoy adam diýdiň diye. Ha bärden anjy sen menden talap etjek 50% gazanam soň diye olun. Ay biz diye bile ýaşadyk diye. Bile ýaşamyzda näme ýa sen men bergime berşek geldiň. Hawa apul welem olun 50% aljak diýen diye. Sen maňa düşünür şo niýe da näme esasında? Ay diýe sen niýe hawa bergedeňde biz diye çujoy adam diye. Men sen maňa çujoy sen bergiň wa sen özüň töle bergiň diye. Bulam serede gazanamda näme diýe bolun? Gazanamda diýe men sen bile ýaşadym. Hawa şoň üçinem 50% menki diýe. Indi men ne soro emele gelýärde. Hawa sen adamyň onu hiç ile iterli kömek bermediň de gapdalan seredip durdun. Gazanarmy, ýykylarmy, ýykylmazmy diýen manydy. Ondan kazanmada olin bollu sen oňormadyň hissata oňoryan zadyň ýok diýdiň de öz bergiň özüň mer diýdiň de gitdiň. Oňordan bol hoppa oňordan o sen dawa 50% şoň menki diýen. Näme esasında sen şoň 50% näme sen oňa iterli berdiňmi ýa gapdalyna durup kömek etdiňmi? Paddaş etdiňmi? Sen oňa ananmadyň sen basarmaýan diýdiň oňa. Basardan olin 50% aljak bolýan. Indi şu sorawy esasan amaýdan şu ayal maskala gıylara değilsinler näme esasında sen şoňalyk pikir edýäňiz. Şonu komentarda berilen komentarlarynda garaşan näçe düşünür dogry jogap bolar. Janyňyz sag bolsun, salykda bolşulun. Men size 1 minutyň dowamynda näme üçin beýik hökümdarymyz Sultan Sanjaryň ören beýikdigini we biziň taryhymyzdaky iň gowunulmaly şahsiýetdigini suwd etjek bolaýyn. Siz taýynmy? Minut gitdi. Sultan Sanjar 1806-njy ýylda Iraqyň Demirgazygyna aklanjak diýen ýerde dünýä iňýär. Ol ýaşlygyndan ören, zekili, bilimli we garby suňuda berden adam bolupdyr. Onu 1996-njy ýylda zekili bolan üçin Horasany hökümdar edip belleýärler we darga aparýan Seljuklu döwletini ol biriktirip başlaýar. Düşmanlar Garaxandary, Guritleri bolsa derbi dagly edýär. 1918-nji ýylda asasinlaryň we beýleki ýaranlarynyň kömegi bilen ol Seljuklu imperiýasynyň tagtyny eýleýärdi. Düşmanlaryň derbi dagly dünýädäki iň güýçli hökümdary öwürleýär. Emma 1940-njy ýylda Qaraktaýlar, Günnogurdan gelen Buddistler we Hristiýanlar Seljuk imperiýasynyň tagtyna dawlat edip urýarlar we olarla uruşda emirleriniň agzalylygy sebäpli ol goşuny ýitirýär. Ondan sanjak esker bilen zordan gaçyp gutulýar. 1953-nji ýylda bolsa başga bir türki taýpalar Seljuk Sultan Sanjary ýetir alýarlar. Merwa 1956-njy ýylda gaçyp gelýär. 1957-nji ýylda bolsa dünýeden ötýär. Şeýdip biziň beýik Seljuk imperiýamyzyň iň şöhratly taryhyndaky güýçli hökümdarlarynyň biri dünýeden ötdi. Onuň döwründe Seljuk imperiýasy ören güýçli edebiýat ösýär, ykdysadyýat ösýär we täzeden türkmen sözüniň gaýrat, güýç, kuwat bilen bagly sözüni sinonimdigini suwd edýär. Taryhyňyz bilen gowanyň Sultan Sanjar biziň ata-babamyz. Haçanda ejemi tuduramda. Yoşrak tuturup bolanok mu?